Hepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Pragada studiýada Hepleýäriň jemi bilen men ýogşan anawra. Bu hepdäniň esas temalary Azatlygyň websaýtynda iň köp okulan makallalarymyz Türkmenistana täze mobil telefonlar getirmek düzgünleriniň çäklendirilmegi, raýatlaryň hereket azatlygynyň çäklendirilmegini dowam etmegi, türkmen awatda ýaşaýyş şaýlarynyň arzanlamagy bilen bagly boldy. Şeýlede bu hepde Aşgabatyň gazasynda ýaşaýyş şaýlarynyň ýykylşy, Prezident Berdimuhammedowyň türkmen eskerleriniň bayramçylyk toýly wagtlary bilen tanışy, Çelekeniň harabaçylyk bolup ýatan Azbek owaty baradaky video habarlarymyz köp tomoşa çekdi. Daşary ýurda okuw öýrilmedikleriň kıssasy täze mobil telefonlar ýurda getirmäge girilen çäklendirmeler okuwçylarymyzyň iň köp pikir alşan temalary boldy. Şeýle-de okuwçylarymyz siz Türkmenistany özüňiz bagtlysaýarsyňyzmy diýen forumda öz pikirlerini paýlaşdylar we biz sizi hem gowgolayan temalar barada pikiriňizi aýtmagy, azatlygyň azat pikir aýtmak mümkinçiliklerinden peýdalanmaga çagyrýar. Türkmenistanda mununadol ol ýa-da beýlek görnüşli aýnalary garaldylan awtologları getirmek çäklendirmeler, temmäki önümleriniň diňe döwlet monopoliýasynda ýurda getirilmegi we beýleki ýagdaýlar barada habarlar çykýardy. Emma geçen hep Aşgabatyň uçur meýdanyna atylan bildirişlerden täze mobil telefonlar ýurda getirmek düzgünleriniň berkidilýändigi hem belli boldy. Bu arada kärdeşim Merdan Sariýewiň taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläýin. Türkmenistana ýürüýte ruhsatnama bolmazdan daşary ýurtlardan täze mobil telefonlary getirmek gadagyn edildi. Aşgabatyň aeroportunda atylan bildirişde bu gadagynçylyň Türkmenistanyň çäklerinde ulanylýan mobil telefonlary aragatnaşyk hukuksyzlygynyň talaplaryna laýyk getirmek maksady bilen girdilendigi aýdylýar. Sol bildirişde nyktylysyna görä täze mobil telefonlaryny daşary ýurtlardan Türkmenistana getirmek üçin Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyndaky radio ýygylyklar baradaky pudagary topar tarapyndan ýürüýte ruhsatnama bolmaly. Emma gurrungy diýen bildirişde bu gadagynçylygyň gerimi belli bolman galýar. Ýagny gadagynçylyk diňe satyp çykaryljak telefonlary degislimi ýa-da şahsy mobil telefonlary ýagny adamlaryň öz ulanýan mobillerine de degislimi. Bu mesele aýdynlaşdyrylmaýar. Şeýle-de Aşgabatyň aeroportunda ýerleşdirilen bildirişde gurrungy diýen ruhsatnamany almagyň tertibi we düzgünleri barada hiç zat aýdylmaýar. Azatlyk radiosy Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy bilen habarlaşanda degisli resmi işgär islendik maksat bilen we islendik möçberde getirilen täze öýjükli telefonlar üçin ýürüýte ruhsatnamanyň zerurdygyny aýtdy. Egerde daşary ýurtdan gelýän adamynyň ýanynda gümrük resmiýetiniň öz sözleri bilen aýdylandy. Köne mobil telefonundan başga da täze mobil telefonu bar bolsa, ol eýesiniň elinden alınýar we ýürüýte ammara tawsyrylýar. Gümrük gullugynyň resmiýeti mobil telefonu elinden alınan adamynyň Türkmenistanyň aragatnaşyk ministrligine degisli radio ýygylyklar baradaky pudagary topara ýüz tutup, hut ministriň öz goly bilen berilýän ýürüýte ruhsatnamany almalydygyny, bolmasa da getiren öýjükli telefonuny ýygyna çykarmalydygyny aýdýar. Gümrük işgäri gurrungy gidýän ruhsatnama üçin täze mobil telefonlar diňe Türkmenistanyň çägine gelip düşenden soň ýüz tutup bolýandygyny hem belleýär. Türkmenistana mobil telefonlary daşary ýurtlardan getirmeň tertibi Türkmenistanyň çäklerinde radio texniki detgalary satyn almagyň, taslamagyň, gurmagyň, radio elektron teristleri we ýokary ýygylykly enzamlary ulanmagyň hem de olary daşary ýurtlardan getirmeň tertibi hakyndaky düzgünnama esasynda düzgünleşdirilýär. Hormatly dinleýijiler, Merdan Sariýewi dinlediňiz. Hepdäniň dowamynda Türkmenistanyň bolşan ikinji möhüm täzelik türkmen awatda ýaşaýyş şaýlarynyň bahalarynyň aşak gaçmagy bilen bagly boldy. Munun paýtagtda we beýleki ýerlerde jaýlaryň barha kymmatlygyny gaýdylýardy. Bu temadan ýerli çeşmeleriň maglumatlary esasynda kärdeşim Hudaýberdi Halynyň örzek gurrungyny bilelikde dinläýin. Şu günler Türkmenabat şäherine ýaşaýyş jaýlarynyň satylýanlygy barada bildirişler köpelýär. Şäheriň köçelerindäki bildiriş tagtalaryna, durulgularda we köçeleriň uğrunaky sütünlerde asylan bildirişleriň aglawasyna satylýanlygy aýdylýan jaýlaryň bahalary hem görkezilip başlandy. Öň şäherde satylýan jaýlaryň bahasy Amerikan dollaryny kesitlenip adatçy bildirişlerde görkezilmedik bolsa, inni satylýan jaýlaryň bahasy açyk görkezilýär.
üstesini uzulkudan tapawutlukda manatda kesitlenýär. Şeýle de häzirki wagtda Türkmenawat şäherine jaýlaryň bahasy epesli arzanlady. Meselem geçen ýylda bir otogly jaýlar 20-25 müň Amerikan dollaryna, 2 otogly jaýlar 30-35 müň Amerikan dollaryna satylan bolsa, häzir bir otogly jaýy onuň yerleşýän ýerini we ululugyna görä 10-15 müň Amerikan dollaryna satyn alyp bolýar. 2 otogly jaýlar bolsa inni 20-23 müň Amerikan dollary aralygyna satylýar. Bildirişlerde görkezilýän narhlara göre şäheriň hemikler köşkü diýip adlandyrylýan etrapçysynyňky 3 otogly jaýlary häzir 30-33 müň Amerikan dollaryna barabar narhda satyn almak mümkin. Geçen ýyl bilen deňeşdirilende Türkmenawatda satywy hödürlenýän jaýlaryň bahalarynyň 40-50% şemesi pese düşenligini görmek mümkin. Gozgolmayan emlak bazaryna arıçy bolup işleýänleriň aýtmagyna görä, şäheriň bahar merkezi Gagarin 3 punkut ýaly etrapçylaryny beýleki etrapçylar bilen deňeşdireninde jaýlar gymmadrak satylýar. Sebäbi olar orta mektepleriň çağalar bagynyň goýunyna ýerleşýär. Şeýle de bu jaýlar täze urulan diýip Türkmenawatda jaý sewdasy urunan işleýän 40 ýaşlarynyňky arslan aýdýar. Esasan hususy eýetçilikdäki bu jaýlaryň arzanlamagynyň dürli sebäpleriniň bolmagy çak edilýär. Bir tarapdan ýaşaýyş jaýlaryny hususlaşdyrmagy resmi ruhsatyň berilenliginiň bahalaryň peselmegine getiren bolmagynyň ähtimallygy aýdylýar. Beýleki bir tarapdan ilata millik yerlerinin paylanmagy hem şäher jaýlarynyň bahasynyň arzanlamagyna täsir eden bolmagy mümkin diýilýär. Häzirki wagtda adamlar öz jaýlaryny hususlaşdyrýarlar we 3-4 sany jaý bolan adamlar öz jaýlaryny satyp täze millik yerlerini alýarlar. Ýa-da bolmasa nagd pula mätäs bolanlar jaýlaryny satmagy mejbur bolýarlar diýip emlak sewdasy bilen meşgullanýan 45 ýaşlaryndaky Türkmenawatly Ahmed aýdýar. Ahmediň pikirine görä, esas sebäpleriň ýene biri dollaryň gytçylygy we gara bazardaky narhlaryň galmagy bilen bagly. Şeýle de Türkmenawatda jaý satýanlaryň arasynda daşary ýurtlary göçüp gitmekçi bolýanlaryň hem köpelenligi. Netijede satywa çykarylýan jaýlaryň köpelmeginiň narhlaryň arzanlamagyna sebäp bolýanlygy aýdylýar. Hususy jaýlaryň bahalarynyň pese gaçmagyna garamazdan hökümet tarapyndan ilaty 30 ýyllyk ipoteka bilen satylýan jaýlaryň bahalaryna arzanlama göze ilmeýär. Hormatly dinleyijiler, Hudaýberdi halynyň dediňiz. Türkmenistan uzak ýyllar bäri sözülmeýän meseleleriň bir hem görnüşinden hereket atlygy ýa-da raýatlaryň ýurtdan islan we islan ýerine gidip bilmek hukuklarynyň ýeterli hormatlanylmalygy bilen bagly. Türkiýede kardeşimiz Döwlet Baýkanyň bu ýagdaý barada taýýarlan maglumatyny bilelikde dinläliň. Azatlyk radiosyna gelip gowşan hatlarda dürli ýurtlarda ýokary bilim alýan Türkmenistany studentleriň käbiriniň dynjalşy ýa-da başga sebäp bilen öýüne dolananlaryna ýyna göýbermegini gaýan edilýär. Şol wagtyň özünde de daşary ýurtlardaky ýokary okuw jaýlaryna okumaga gitjek bolýanlaryň hem käbiriniň Aşgabatyň aeroportuna ýyna gaýtarylyany barada köp sanly habarlar gelip gowşýar. Azatlyk radiosyna gelip gowşan hatlaryň birine howpsuzlyk sebäpli öz adynyň marallyp tutulmagyny isleýän bir Türkmenistany student şeýle gurrun beripdir. 2016-njy ýylyň 3-nji awgustunda Türkiýe döwletine urşak bolamda Aşgabat aeroportundaky migrasiýa gullugy tarapyndan ýygyma gaýtarylym. Maňa öz vilayatymyzda migrasiýa gullugundan näme sebäpden gaýtarylandygymy bilmek üçin ýüz tutmamy aýtdylar. Öz vilayatymdaky migrasiýa gulluguna baramda gaýtaranlaryň özünden sorama lekeniňiz diýen jogap aldym. Aşgabatda daşary urda göýbermän ýygyna gaýtarylýanlaryň arasynda okumaga gidip barýanlara hem duş gelinýär. Mysal üçin Gunço 23-nji awgustda Türkiýe döwletine student hökümine gitmekçi bolanlar Aşgabatyň aeroportunda ýygyna gaýtaryldy. Oň eline Türkiýanyň 40'lar eli universitetiniň çakylygy, pasportyndan bolsa Türkiýanyň ilçikanasynyň student talip wizasy bilen bilelikde, hatda ähtiýaçlyk hem saglyk kepilnamalarynyň tölenýäni barada resmi namalar almady. Oň ejesi immigrasiýa gullugy ministerligine
barıp kömek soranna gyzyň çakylygynyň möhledi geçer. Sebäbi haýyşnamany ýazyw ussy bilen hat görünüşinde tapşyrmaly. 10 günden soň jogaby taýin bolar we poçtanyň üstünden göýberler diýipdirler. Şeýlelikde uniwersitetiň çakylygynyň möhledi 26 awgustda dolanyň üçin ol göz okuw gitmek mümkinçiliginden mahrum boldy. Azatlyk radiosu daşary ýurtlardaky türkmenstan studentlerden Ýewropada okap ýören we ýaňy ýakynna hem Tomskda dynjalysdan dolanyp gelen baharyň tejribelerine salgylandy. Elbette benim Gonçal'ın hikayesini dinlendi, özüm yadıma düştü. Bu yıl belli ondan önkisi yıl gidende elimde 5 yıllık vizem bolsa da, okudan kepilnamam bolsa da, ben girip barayak benim aeroportta migrasyon işlerlerine bir dedi, cihin dedi, İran'a gidecek olsan dedi, Rusya'da son çıkmalı olarsın dedi. Student Bakar Azatlyk Radiosyna beren maglumatynda özüniň hem ýanky Gunçanky ýaly ýagdaýlary mundan 2 ýyl owal baştan geçirendigine üç çekip, daşary ýurtlarda okuyan studentleriň diňe migrasiýa gullugynyň Aşgabatdaky merkezinden ýürüýte ruhsat gata alandan soň aeroportdan göýberilýändigini aýdýar. Bahar daşary ýurtda okap ýören studentleriň ýa-da okumagy gitjek bolýanlaryň gerek bolan ähli resmi namalary kemçiliksiz bolaýanda da migrasiýa gullugynyň şeýle ýürüýte ruhsaty alyp aeroportda barmasa göýberilmeýändigini ýatladýar. Ruhsat gat üçin arda berilenden 3 hepde soň poçtaň üstü bilen daşary ýurda çykmaga ruhsat berip berilmeýändigini öwrenýär. Burdan oňaýsa jogap gelýärse hiç kim oň sebäbini düşünýärok. Daşary ýurda çykmaňyz bolanok diýen sözden başga hiç hili düşündürüş berilmeýär. Gadaganyň näçe möhlediniň bardygy, haçan başlap, haçan gutorjakdygy mälim edilenok. Pasport kopyalar toplap alýarlar. 3 hepdeden soň şoň jalabyny aýdýarsyň, diplomyň barmy ýokmy, başga hiç hili düşündürüş ýok. Näçe seni çıkaranoklar we haçan çıkarjany hiç kim aýdanok. Hormatly dinleyijiler, Türkiýede habarçymyz Döwlet Baýkanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Prezident Berdimuhammedowyň pensiýany geçiren hökümet maslahatyny ýurtda 8 aýyň dowamında edilen işleriň jemine, hususan ýylatyň durmuş ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmakda edilýän işlere kanagatlanarly baha berildi. Şol wagtda ýurtda işleýän adamlaryň aýlyklarynyň giýjikdirilýäni barada ýerli habarlar gelip gowşýar. Türkmenistanda habarçymyz Sultan Açylow bu mesele barada lewaply gowher bilen söhbetdeş boldy. Bu söhbetdeşlikden hem bir bölegi kulak asalyň. Soňky döwürlerde döwlete tegisli idara kärhanalaryň işgärlerine aýlyk haklarynyň wagtynda berilmeýändigi barada maglumatlar bar. Şu ýagdaýlar hakykata laýyk gelýärmi? O hakykam aýma-aý aýlyk berilenok. Her aý aýyň aýlygyny ol aýa geçenden soň ol aýyň ahirlerine berilýär. İdara işgärleri bir ýokarky häkimliklere, vilayatada da ýazmaça ýüz tutup şan anyklajak bolanoklar menem üçin biziň aýlyk haklarymyz wagtynda gelenok diýip. Ýok, ýadanoklar öz işlerinden gorkýarlar. Eger art edip çyksak, şu işimizden boşadarlar diýip gorkup hiç ýere aýdy bilenoklar. Bize bugün aýtdyk häkime aýlyk berilen wagtynda diýse berler diýdi. Häla berilen iýul, awgust aýynyň aýlyklary idaralara häl berilen aýlyk wagtynda berilmeýän bolsa aýlyga garap oturan ýanky işgärleriň gün güzaran ýagdaýy nähili. Aýlyga garaşýan adamlaryň güzarallary gaty kyn. O kommerçiklere yazdyryp, söýdüp günlerini görýärler. Onuň şolar kommerçikler bilen ýanky söwda dükanlary bilen haçan hesaplaşýarlar. Aýlyk alan pille şu bir aýdan 2 aýdan soň hesaplaşýarlar da. Indi şu soňky döwürlerde peýda boldy şu ýagda ýa-da şu ýyllar boýun bam şu 2 aýlap 3 aýlap aýlyk berilmeýän. Men soňky döwürde has köpeldi. Maý aýyndan bäri aýma-aý berilen ok, ondan öňe berilýär töleýin, öňe maý aýyndan bäri 2 aý bolsa da meni berilen ok aýlyk. Täzekden bäri şeýle ýagdaý dowam edip ýör. İşgärleriň aýlyk haklary odal kassalarda berilýärdi. Soňky döwürlerde şolary bankomatlara geçirdiler. Ýylatyň pikiri näme? Bankomat amatlymy ýylat üçin de bolmasa, ýanky kassalardan kassier tarapyndan halka aýlyk gülük berilende amatlymy. Şu barada halk näme pikirdi? Bize tapat ýok bolan şu aýma-aý pul berse razy bize ýönüş aýma-aý aýlyk alyp bilemiz okda. Bankomat olsun, kassier olsun bize aýlyk berse bolçak bolan. Berilen okda şu aýlygymyz berilen ok wagtynda. Hormatly dinleyijiler, lewaply gowher bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözlük bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemini Türkmen Sowet ýazgysy Nurmurat Sarhan Faradaky ýatlama bilen dowam etdirýär. Sebäbi Nurmurat Sarhanow şu hepde Türkmenistanyň prezidenti tarapyndan ýatlanýy. Onuň türkmen medeniýetiniň, türkmen edebiýatynyň öňünde bitiren hyzmatlaryna prezident tarapyndan gowy şökmenine baha berildi. Sebäbi prezident öz täze ýazan kitabyny Şükür Bagşynyň obrazyna ýüzlenipdir. Şol wagtda Türkmenistanyň Nurmurat Sarhanow ýatlanylmaýar diýenler, onuň kitaplary gaýtadan çap edilmeýär diýenler. Ekem Nurmurat Sarhanow kim bolupdy? Biz bu arada gürleşmek üçin ýazgy Hudaýberdi Halyny studiýamyza çağırdyk. Hudaýberdi Haly dogrudan Nurmurat Sarhan türkmen edebiýatyny nähil orun tutýan ýazdy. Nurmurat Sarhanow türkmen edebiýatyny, türkmen prozasynyň, täze prozanyň başyny başlayan adam boldy. Onuň ähli eserlerine beýle bir beýik bolmaz, ýöne aýratyn saýlanýan işleri var. Meselem Aktam diyen hikayesi var, kitap hikayesi var, Şükür Bagşy var, povesti. Şol eserler türkmen edebiýatyny öýren uly bir täzelik boldy. Ýöne türkmeniň bagty hemişe bir getirip duranok Nurmurat Sarhan ýazgıçy hökmüni edil kämilligi ýetäýän wagtynda ýang bir iň oňat eserlerini ýazyp başlaýan wagtynda onu urşalypdyrlar. Hudaýberdi Haly şu urşalynan ýazgylar barada gurrun etsek. Dogrudan näme üçin türkmen ýazgylary urşy berilipdir? Sebäbi şol ýerde ýazgylar üçin, medeniýet işgärler üçin belli bir eglisik edilýän eken. Şu ýagdaý barada size bir maglumat barmy? Käbir maglumatlara görä Berdi Kerbabayew ýazgylar haýatynyň başlygy bolandan soň şu ýagdaý üýtgäpdir. Açık maglumat ýok. Sebäbi maglumat almak üçin hut şu döwrüň arhivini görmek gerek. Biz goloyda ýene bir beýik adam ýatlak geçdik. Ol Atanyýazow, onuň iň soňky giýje diýen powesti bardy. Ilkinji powesti ýazanlaryň biri. Beýleki eserleri goşgy. Atanyýazow urşa gidip ölen adam, onuň ogly Marat Niýazow, mergen Rim olimpiadasyna kümüş medali eýe bolan ýeketek türkmen. Şu geçen olimpiada döwürlerinde Marat Niýazow bir näçe gedek ýatlanyny. Şol Marat Niýazowyň aýtmagyna görä, şoň sözüne görä, şol adamlaryň köpüsiniň adyndan arza ýazylypdyr. Meni urşa al diýip. Şol arza esasynda da şol adamlary urşa iýeripdirler. Tutuşloýun. Çaraşyr, Nurberdi Pomma, Atanyýazow, Ruhaliyew, Nurmurat Sarhanow, Şal Kekilov urşalynypdyr. Iň gowy eserini ýang başlaýanyna gidipdir Şal Kekilem. Şol adamlar urşdan köpüsi geldi, köpüsi maýyp bolup geldi, soň sana geçmedi. Meselem Kemal Işanow diýip ören bir paýgasly insan bar eken, soň gelip beýle bir sana geçmedi. Hacı Ismaýylow maýyp bolup geldi urşda. Ilkinji gedek Belinskiň terjimeden. Yine Marat Niýazowyň sözüne gelsek, şol adamlar iň gowy ýazgyjylaryň adyndan arza ýazylypdyr. Meni urşa alyň diýip hamana. Şol arza boýunça da şolar toparlaýyn urşa iýerilipdir. Soňra bu mesele iň ýokarky derejä çenli baryp ýetdi. Şol döwürdäki ýazgylar birleşiginiň başlygyny aýrýarlar. Onuň ornuny Berdi Kerbabayew goýupdyrlar. Hakykatdan hem ol fakyt Berdi Kerbabayew ýazgylar birleşiginiň başlygy bolandan soň ýekeçe ýazgyjyda urşa iýerilmändir. Hormatly dinleýijiler, ýazgy Hudaýberdi Haly bilen Türkmen Sowet ýazgysy Nurmurat Sarhanow we onuň döwrü baradaky gysgaça söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hepdäniň jemin taryh sahypamyz bilen dowam etdirýär. 85 ýyl mundan sentýabr aýynda Türkmenistanyň Balkan sebitinde bolşewikler bilen yerli halkyň wekilleriniň arasynda taryhy giren ganly wakalar boldy. Azatlyk radiosu Sowet döwründe basmaçylyk diýilip ad berilen halk hereketiniň anyk wakalary barada tapgyrlaýan gepleşik taýýarlamagy nazarda tutýar. Şuň şol gepleşikler tapgyryndan tugerde bolan waka barada taryhçy ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimiz eşitdirýär. Amanmurat, dinleyijilerimize düşnükli bolar ýaly biraz giriş etsek. Tugur wakasy ýa-da gyrgynçylygy nädip başlandy? Eýem 29-njy ýyldan başlap Türkmenistanyny, Gunmatar Türkmenistanyny kolhoz gurulşy ýaýlanman birleýär. Şonda da odaly bilen atly aýryly baý kişiler suwsuz ýaşsız östürilýär. Arap musanlar meselem 1931-nji ýylyň mart aýynda Krasnovodsk häzir Türkmenmaşy şäherinden 300 kilometr köprek daşlykda ýerleşýän awlamy şowasynda bolşewikler hiç ýyly suwt etmezden, ýene gaýret etmezden
30 sany Kazak baýyny öldürýärler. Soňundan edil şolatryatlarym awlamış olgundan 30 kilometr 35 kilometr semet bunun orada yerleşen Uyma doğusunu Türkmen maylarının 15'ini öldürüyorlar. Sani 40'a olaylayan bay dili pasavetlerler olsa şehir yakasını sürüp kaydiyorlar. Bir işleri Davanorovş diyen milisiya triyadının komandirliğine amal ediliyor. Amanrat, bayların ya da bay diýilýänleriň öldürilmegini yerli halkyň bildiren reaksiýasyna gelsek, bolşevikler bilen yerli halkyň arasynda gapma garşylygyň ýitileşmegini erkinlik urunna halk göreş sebäp bolupdyr diýip bolarmy? Halk özünün erkin hem de öz baştaklığını korumak için bolşeviklerin karşısında savaş operasyonlarını ilan ediyorlar. Sol vakaların iyistirö Türkmenlerden hem de Kazaklardan bolan basması deyip adlandırılan atılların 4000 toğrağı biriktiler. Bunların bolşeviklerin atriyatlarını neyletinsiler diyen folklorunu haýhynlaýarlar. Meselem 31-nji ýylyň 15-nji aprelini Garawumyň jümmüşine goýma dogasynyň 15 kilometr başlykda bolan sowuşdy. Türkmenlerin we Kazaklaryň birleşen güýçleri 400-den köprek kırılgoşun eslerine girýärler. Bine iki adam bir oýýarlar. Şeýle hem olar Krasnovodsk şäherine, Jever pasyoluna, Kazansk şäherine iýgiderler, hüjüm edýärler. Türkmenistan merkezi ýerine ýetirdi. İspalnita komitetiniň agzary Gurban Seýidowy Krasnovodsk şäheriniň isbalkomynyň başlygy Karazasiýaly adamlary ýetirýärler. Ine şuratlarım bolşevikler bilen halkın aklı yaralıyslarının arasındaki kapma karşılığı aňyrçak derejeye ýetirýär. Aman radın şu edil tugara owasyna gelsek, bu ýerdäki şu 12-nji sentýarda bolan garpysyk ýa-da çaknyşyk nähili başlanyny we nähili utardy? Bir çaknyşyga eýýän aprel aýynyň aýaklaryna 31-nji ýylda taýýarlyk görülüp başlanýar hem de bolşevikler Ägurduly goşuny 4 sany kavaleriýa polkuny hem de bir näçe diviziýony atriýady jemlep Ulubalkanyň öňü bilen Tuwara owasyny Kızılgaýadan 10 kilometr demirgazda ýerleşen Tuwara owasyny ulu goşunyň ölümini uradýar. Mundan Türkmenlerin hem de Kazaklaryň birleşen güýçleri habarly 10-njy sentýabr güni çöwüş hereketleri başlanýar. Çöwüş hereketleri 14 saat dowam edýär. Juda Kazak çöwüş bolýar. Türkmenlerin hem de Kazaklaryň atyllary, ýagny Kırgızlarlyk uruşunyň halk hereketiniň wekilleri, Aňyrdan gelen Kızıl eskerleriň komandiri general-leytenant Lamanowň kellesine alýarlar şu sowuşdy. Kızıllaryň iýe çekiljek wagtyn asmanyna 4 sany aýroplaň ýani bomboloji samolyot peýda bolup, sowuş ýerleriň üstüne raýtada şol Petra ýaşaklykdan uçup Türkmen we Kazak atyllarynyň üstüne bomba oklap taşlaýar. Ine şeýdilen 14-17 saatdan sonra şol sowuş hereketleri bolşeviklerin peýdasyna tamamlanýar. Şonu şu sowuşy gören hem de canly şahit bolan bir haýhep bilen bagsup bir galalyň aýtmagyna görä kırılan, bine sowuşda kırılan adamın sany 7000'den geçýär. İki tarapyň kynam hasap eden. Donan kalan oğlun şok ýene gaýryn bir bolşevikler tarapyndan suw berilmän, ýenedilmän bir şehit bolup suwsuzlukdan ölen ýa-da bolşevikden açyk kum içinde dağ içinde agaşyp wepat bolanlarym bolsun. Bir sany ýa 8.5 bolýar. Hormatly dinleyijiler, 85 ýyl mundan ýagny 1931-nji ýylyň 12-nji sentýabryna Balkanyň Tuwara owasyna bolan ganly wakalar barada taryhçy ýazgy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Ýöne bu ganly wakalar Tuwarda soňlanmaýar we 5 gün soň ýene-de türkmen taryhyna giren ganly waka bolýar. Bu waka barada Hepdäniň zeminiň inlik sanyna maglumat bereriz. Gepler Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen Hepdäniň zeminiň soňuna geldik. Onu Pragada studiýadan men ýogşana Nurwan alyp bardym. Ýene-ki efir duşuklaryny we senli hoş saglykda we azatlygyň tolkunlaryna galyň.